Mikrofon öňünde Gurbannazar Ezizow. Säher turup sil ýüzüňe dünýäni. Säher turup sil ýüzüňe çagaňy. Päkligiňde bolup bilseň şonça bol. Sen sanama gara saçyň agyny. Sen sag-aman öreniňe monça bol. Biz hemmämiz şatlyk üçin doguldyk, şoň üçinem geçdik ine şunça ýol. Şat günleriň bolmanyna gynanma. Şat günleriň bolanyna monça bol. Goňşyňy gozgama, göçmesin goňşyň, goý öçmesin, sen ölçerme oduňy, aýaklaryň ätjek ädimin äder, göreçleriň görer görjek zadyny, säher turup sil ýüzüňe dünýäni, giňligiňde bolup bilseň şonça bol, bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýänine monça bol. Erbet bor bu bazar geçse deňiňden, bu ýagyşlar seniň üçin ýagmasa, bagy iki ýana bulany tupan, zerur çygy ýüzleriňe degmese, gyýky uzaşyp geçip gitse deňiňden, ördekleriň ýyllar kimin hatary, seni gozgamasa beýik ýaşaýşyň çözülen hem çözülmedik mataly. Şoň üçinem sil ýüzüňe dünýäni, özüň hakda, goňşyň hakda pikir et, bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýänine şükür et. Gözüm düşdi. Men bu gün säher oýanyp, çykdym lälezarlyga. Depäm üste ümmülmez gümmeze gözüm düşdi. Bu äleme guwandym, guwandym men barlyga, ýylda solup, baky solmaz güllere gözüm düşdi. Güýzüň agras köçesinde, ýaprak kowlaýar şemal. Men onuň waspyn edipler tapmak isledim wysal. Ýüz sowal wysalyn tapdym, galdy ýene müň sowal, Sowal-jogapsyz ýören dil bilmeze gözüm düşdi. El-aýaksyz, merduwansyz, bulduň göge galyşy, gunçalaryň açylyşy, ter gülleriň soluşy, tebigatyň şu ajaýyp baky sazy çalyşy bizi üwrän sallançaga, düzlere gözüm düşdi. El hünäri il gezermiş. Oň hünäri dünýäni. Sen watansyz hasap etme, gonup-göçen durnany. Onuň üçin serhet bolmaz, ol dünýäň bendiwany. Bir-birine gollar beren illere gözüm düşdi. Eger seniň köňül içre bolmasa hoş sözleriň, Sen ony öten ärleriň diwanyndan gözlegin. Çünki bizden soňky döwre dikip baky gözlerin, Biziň hoş sözlere mätäç günlere gözüm düşdi. Göwnüm. Göwnüm, göwnüm, eziz göwnüm. Diýme maňa öwündigim, Otuza ser uran günüm, Ahyr bildim, göwündigim. Il derdine ters bakmadym, Ony duşdan geçirmedim, Goňşymyň için ýakmadym, Hem oduny öçürmedim. Aç bolmadym ýöne weli, Doklugymdan gägirmedim, Ýigit kimin söýdüm ili, Söýýän diýip gygyrmadym. Ýöne şum iş gyssanynda, Basylanda käte susdum. Özüm däl, dost-ýarym üçin Seni köpräk öňe tutdum. Ýaşlygymyz geçýär basym. Il başyna düşen işden bizi hiç zat goramasyn. Hakyň gözüne bakaly. Şer iş ýerden göçer ýaly, ýüreklerde ot ýakaly, ojaklary öçürmäli. Aglaly, bile güleli, Myrat tapsyn maksat tutan. Biz näme bolsak şo bolaly, Bolsa bolýar, eziz Watan. Maňa seň gözleriňden gitme ýok, Maňa seň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky güne çen Seň şatlyk hem gussaňa bagly men. Seň ýüpek gijeleňden gitme ýok, Seň aýdyň gündizleňden gitme ýok. Bu garagol jahyllykdan giderin, Ol hasaly gojalykdan giderin. Çünki men olardan gitmän bilemok, Emma seň ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin, sen bolsa ullakan asman, Saçyňy nur edip üstüme dökýäň. Emma düşün dälem, şeýle gün dogar, Saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonda ak saçyň sylyp ýüzüme, Gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyzdy gözleriň görerin, Men bir gyzdy sözleriň görerin. Şapakda görerin ýaňagyň alyn, Gijede görerin ýaňagyň halyn. Synlap ýapraklaň ýüzünde derin, Onda seň gözýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur oňatlyk örän. Hiç bir güýje oň ýolun tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän, Şoň üçin bu dünýeden gitme ýok. Sähram. Gülleriň ysyndan serhoş bu asman, Sährany diýsene, elheder aman. Özümi gynadym, boldy bir çeni. Äkit eý gyratym giň sähra meni, Ýaşyl şemal deýin ganatly deýin, Gideýin, gideýin sähra gideýin. Aýlana-aýlana göwnüm açaýyn. Ýylakly ýaýlalaň çalyn içeýin. Giň asmanyň aýyn synlap bir zaman gojany diňläýin, özüm gürlemän. Aç gujagyňy sähram, goýnuň çaglydyr. Meniň ähli baham saňa baglydyr, Sen maňa pata ber perzendiň deýin, Seniň durşuna der ýüzüň öpeýin. Bu beýik baglaram başlanýar ýerden. Bu beýik daglaram başlanýar ýerden, Sähram, synmaz ürküm, syryň aç maňa, Ýer ber, menem köküm, uraýyn saňa.